Hemen salam, men Ataş Mehmet. Bu videomuzda siz bilen şu yerde field buyruğundan soň aşağıdaki chamfer ve blend curves buyruklarını görürüz. Chamfer bilen başlasak, hatta ilk men bir rectangle çizeyim. Sen konuda gelip 1 minut enter dedim. Field dedim. Null verdim. OK'ya getirdim. Şuna koddan tutup men şeyler akkur 70 yaşlık hatta x uğruna 70 yaşlık bir rectangle çizdim. Men şu yerden chamfer'ı gelip saylap ben bilýän gysga ýoly C H E enter eder a chamfer. Şu yerde maňa chamfer'ın aslında size näme diýen aýtsam şu gralary hatta şu burçlary üç çeşit görünüşünü meniň beren ölçegimde döwýär. Hatta şol field'in döwýän görünüşi şu burçlary. Men bu ýerde ölçeg hatta şu nokotdan başlap aşak üçlük şu nokotdan başlap dowam edip sağa tarap 10'luk gidip şolary alyp görünüşde bir döwme işini ettem diýip bilýär. Ýa-da şolary aly. Bir tarapyn men ölçeg berip şol döwme işini meselem döwlen ýagdaýynda şu yerden bir çyzygy çyzylar. Şol çyzygynyň men derejesini hem berip bilýän. Näçe derece bolsun men ýaly. Ol derece hem şu bizim çyzgymyza göre referans alınýar. İlk bilen şu yerden anduny bilýäňiz, aýtmama gerek ýok, ýyna aýtarmak üçin ýa polline näme bir görkezjek. Distance şu yerde bizim ölçeg bermek üçin ulanýan birinji görünüş, ýankaýdan chamfer berme görünüşlerinden birincisi iki tarapyny hem ölçeg berip meselem şu nokotdan dowam et, şu tarapa git, aşağı tarapy da plança git diýip bilen görünüşimiz. Meselem 10'a 5'lik bir chamfer bermek isleýän 10 enter diýdim, 5 enter diýdim we men gelip şu iki çyzygyny saýlaýan. Şu iki çyzygyny saýlaýan ýagdaýymda ýan şu wagt men beren ölçegim 10'a 5'lik birinji saýlan tarapym çyzgym 10'luk birinji beren ölçegim, ikinji beren tarapym hem 5 golya. Şu ýerde şu tarapym hatta şu nokodyň dowam etýän çyzygy şu ýerek nokoda gelýän şu ýerden dik çyzygy çyzan ýagdaýynda şu nokoda gelýän aralygy 10 şu nokot bilen şu ýerdäki ýanky chamfer berilmäkäki görünüşi nokodyňky arasy 5 bolýar. Şu ýerden Ctrl Z diýdim. C H näçe edip durýan. Enter diýip täzeden girdim. Angle'a saýladym. Angle bilen otan niçede derece diýmek bolýar. Maňa bu ýerde soraýan da şol. Birinji first line'ymy şu ýerde specify chamfer length on first line diýär. Birinji chamfer çyzygynyň ölçegini berdiýär. Milimetre görünüşünde ýa-da derece görünüşünde däl ölçeg görünüşünde, uzaklyk görünüşünde. Meselem 5'lik ýa-da 10'luk diýdim we näçe derece bolmasyny isleýän diýär. Meselem şu ýerden aşağı tarap gitse 5 aşağı gaýtýar we şu çyzygy bilen hatta şu nokot bilen şu arasyny gysgaça aýtsam şu çyzygy bilen çyzan çyzygynyň arasyny näçelik derece bolmasyny bize soraýar. Meselem 40 yaş diýen ýagdaýymyzda şu çyzygynyň meselem şu çyzygy bilen şu çyzygynyň arasyndaky derejen 90 derece diýeni bilýär. Meselem şu çyzygy bilen şu çyzygynyň arasy 90 derece. Şonu gönükkä bölen ýagdaýymyzda 40 yaş derece bolýar. Onu hem bilýär. Meselem biz şu ýerden 40 yaş derece diýen ýagdaýymyzda şu ýerden bir 40 yaş derecelik bir çyzygy çyzan ýagdaýymyzda şeýlerak bir görünüş gelýär we şu 90 dereceni edil şol bir derecede şol bir uzaklykdan kesýär. Meselem 40 yaş enter diýen ýagdaýymda şu çyzygy bilen şu çyzygyny saýlan ýagdaýymda şu ýerden ikisi hem şowur derecede kesilen, döwülen. Ctrl Z diýdim gaýtarmak üçin. C H A enter diýdim. Angle meselem näçe bermek 15
enter dedim. Bu yedek ben 60 derece vermeyi isteyen adayımda. 60 enter dedim. Birinci sayladım. Birinci saylan çizgiyim. Men ölçü gören çizgiyim. İkinci hem şunu alayım. 60 derecelik şu çizgiyim. Şu çizgiye bolan. Hatta şu çizgiyim. Şu çizgiye bolan. Şu aralığı 60 derece. Ctrl Z dedim. Enter dedim. Şu yerde polyline'ı biliyemiz. Geçenki field'da görkezmeli. Hemme tarafa birden chamfer vermeni ederiye. Geldim terden. Biz şu yerde polyline'ı polyline distance ve angle'ın yanına verilen oltada biz şu yerden distance deyip 10 enter 10 diye ne adayımda polyline yeni hatta olsun şu menüyü terden kaydıp geldi. Bilen olsa geçenki field'da da şunu yerli. İlki bir ölçü verip sonundan polyline'ı ulanıp bileti ya da bundan önkü ulanan buyruğumuzda hem şol ölçüyle ulanan olsak biz ölçü vermen terden gelip şu yerden polyline'ı kliklap bileti. Hatta o polyline'ı giren son ölçü verip polyline'ı. Geldim üstüne bir gerek aslında iş edemek geldim üstüne biraz sakladım. Üstüne gelen yerdeyim daha doğrusu. Öngdön görkezcüsü var. AutoCAD'in şuları alay. Öngdön ne hele görünce geleceklerini bir görüp bile gelip bir gerek kliklerini yerdeyim da sırgayını emele getiriyor. Ctrl Z dedim. Enter dedim. Trim method ve multiple düşündürüp oturacakken gitkaça size aydayım. Trim bizim şu burçlarımızı kesmeyeceğini bize sonraya. Multiple bize birden kein ölçü bilen, doğru birden kein görünüşlü chamferlar vermeni bize kömek etti. Kein kullanılan sebebi mesela şu çizginin bir saniye tarafına şu bir ölçüde chamfer verilen o belek tarafına da köpünç şol ölçüde chamfer verilen birbirine tapatı chamferlar verilen metod hem bize chamfer atma görünüşleri arasında geçiş etmeni bize kömek etti. Kendi kullanılmayan buyruklar diyemezdi. Geldim escape bastım. Sayladım. Direkt bastım. Blank curves doğru mu ben şu an için hiç ulanlarını görmedim şu buyruğun. Bunun derine ulanıp bilinen kendi AutoCAD'de buyruklar, kurallar var. Yani şeyle size görkodayım. Blank curves bize eğriler çizmanı bize kömek etti. Hatta o çizmanı derle boşluklar arasındaki bize eğriler doldurmanı. Mesela şeyler bir line idim. Şöyle geldim. Ortamodu yaptım. Şeyler bir çizgi çizdim. Enter dedim. Yeni enter deyip şeyler yine bir çizgi çizdim. Şu yerde blank curves'ın gıyska yolu B, L, E enter şuna kodları hatta şöyle alıp blank curves işleye haysi tarafını çizginin haysi açık tarafını saylayanına göstermeli. Mesela şuna kod bilen şu uç bilen şu uç hem arasında ben blank curves edip bilen ya da şu uç bilen hem arasında blank curves edip bilen gören olsanız bularken ölçü çizgiler der bilin ise görünüşünü hatta orada ölçülere göre hareket edemek belli çizgi görünüşlerine göre hareket ediyor. Köpünç Photoshop'ta ya da şolar yalık programlarda köp kullanılan bolsa da AutoCAD'de kendi kullanılan. Mesela men şularga ne vermek isteyen şular yalık bir eğri çizmek isteyen geldim çizdim. İki tane aşağı fonksiyonu var blend curves'ın. Şu yerde continue basan yardımıyla tangent ve smooth görünüşleri var. Tangent bilen olsanız İki tane şu an çizgiler men senlik derecede boltlar ölçülerini men vermedim. Ölçülerini veren yadayımda ikisine hem degip devam olup gidecek görünüştü çizgiler çizdiye. Smooth ben şunu delete yapayım. Smooth ikisinin hem ortada olacak görünüştü. Ne hilidim? Şu an bizim şu ölçülerini biri yukarıda biri aşağıda olabilir. Hatta orada şu ölçüğünü göre hareket etme. İkisinin hem ortada olacak görünüşte şeyler bir çizgi boluyor.
hatta şu çizgi bilen şu çizgi, şu tarapy bilen şu tarapy hatta bir-birinden tapawutly. Sebäbi bular şu çizgiň duruş görnüşine göre hareket etdiýär. 3ds Max'te hatken ulanýan bir buyruklardan biri. 3ds Max hem şu Autodesk'in bir programmasy bolansa, 3ds Max ulanýanlar bar bolsa, AutoCAD'de ulanmalar üçin belki goşanyp bilenler. Köpden var hem bar. Ýöne men dolamasam ulanýan görmedim. Ben kömsi. Ýöne chamfery biz hukmany suratda bilmeli. Chamfer ýal bolmasa da bize gatty gerekli bir buyruklardan biri. Güýte çyrak şeýlerak häzirlikçe hemmäňe dost sag bolun. Indiki videolarymyzda görüşýänçek.